Aşgabat şäherinde ýöriteleşdirilen awtodurolgalaryň aýlyk tölegi duýdansız 150 göterim gymmatlady. Bu gymmatlama barada häkimetler tarapyndan öňünden hiç hili bildiriş edilmedi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Onuň sözlerine görä awtodurolgalaryň tölegleri ýanwar aýynda 60 manat bolan bolsa fevral aýynda 150 manada ýokarlandy. Adat bolşaly awtolog eýleri fevral aýynyň başynda aýlyk töleglerini törediler. Ýöne aradan bir näçe gün geçen soň olara jaň edilip, olardan goşmaça töleg talap etdiler. Dip ýagdaýdan habarly awtolog eýeleriniň biri anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Emma redaksiýamyzyň 11 fevralda yerli wagt bilen ikindine çenli eden synanşyklary netije bermedi. Ýatlasak, bu awtodurolgalaryň tölegleri soňky ýedek 2017-nji ýylyň ahirinde gymmatlapdy. Şonda habarçylarymyz awtodurolgalarda bir ulog üçin bir aýlyk tölegiň sentýabrda 30 manat, oktýabrda 37 manat 20 teňe, dekabr aýynda bolsa 60 manat bolandygyny habar beripdiler. Türkmenistanda ýaşaýjylardan ulog serişdelerini ýöriteleşdirilen awtodurolgalarda goýmak talaby 2013-nji ýylda güýçlenip başlady. Şonda ulog serişdelerini ýaşaýyş jaýlaryň öňünde, ýani ýodalarda we döwlet tarapyndan bellige alınmadyk beýleki ýerlerde goýmak gadagyn edildi. Bu baradaky bildirişler ýaşaýyş jaýlaryň girelgelerinde asyldy. Etrap häkimlikleri şol sanda Köpetdağ häkimligi tarapyndan asylan bildirişlerde ulug serişdesiniň ýöriteleşdirilen awtodurolgada goýulmalydygy aýdylypdy. Bu talabyň berja edilmedik ýagdaýynda onu bozanlaryň kanuna laýyklykda administrativ jogapkärçilige çekiljekdigi hem duýdurylypdy. Bu bildirişden soň Aşgabatyň polisiýasy uluglaryny köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň öňünde, ýani ýodalarda we döwlet tarapyndan bellige alınmadyk beýleki ýerlerde goýan sürüjilere gözegçiligi güýçlendirdi. Ulaglary ýöriteleşdirilen awtodurolgalarda goýmadyk ulag eýelerine 100 manatdan 400 manada çenli pul jerimesi salyndy. Ulag eýelerinden edilýän bu talap 2017-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňü syrasynda hasta güýçlenipdi. Şondan soň raýatlaryň tas ählisi diýen ýaly ulaglaryny awtodurolgalarda goýup başlady. Aşgabatda daşyna demir germew aýlanan we açyk meýdanda ýerleşýän awtodurolgalaryň şeýlede üstü ýapyk köp gatly awtodurolgalaryň sany onlarça bolup, olar şäher we etrap häkimlikler tarapyndan guruldy. Ýöne 2020-nji ýylyň oktýabrynda hökümetçi Türkmen portal neşri Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan gurulup ulanmaga berilen köp gatly awtodurolgalaryň hususlaşdyrylýandygyny habar berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu baradaky karara şol ýylyň 29-njy oktýabrynda gol goýdy. Ýöne neşri olaryň anyk sanyny we takyk nirelerde ýerleşýändigini aýdyňlaşdyrmady. Aşgabatda ýöriteleşdirilen awtodurolgalaryň töleginiň duýdansız 2,5 esse gymmatlamagy ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň, azyk ýeter ýetmezçiliginiň we gymmatçylygynyň arasynda ilatyň güzeran eklenjiniň barha yaramazlaşýan mahalyna gabat gelýär.